Olmadı mı? Bey be şu hayatiyetin Almanya'sı. Bay karıştırıyorsun ya. Ha, ne oldu? Be ne oldu? Hani onu gör. Nire? Bu ne nire? O nire etmeli? Şu gün kuş oynamaya giderliğin öldün değil mi ama o? Yadını sunak mı? Hani gör. Bağışla. Ne oldu? Diyenim o da bağışla mine gidip bilecek de. Ha? Ne oldu? Sürgününden dükkanı etmeli. Nire gitmeli? Sürgününden dükkanı etmeli ya. Ne sürgünü yok köz dükkanıydı ağzı söyleyeceğim. Yok. Tinkel masalı bizde de var o. Üyde kaşımat bağdıra gidelim, dükkana gidelim. Şehre ayrılmaya gidelim, sonra mizinden ağlanak. Yani bir de ayarlı izinde tırk yapıyorum da. Hani gör, bolyalı, gör. Aho sen öldün deydin, kurban değil şunu gidip güçlü oyunu allaydın. Benim sözümde tapılmak için geldim. Eğer sözümde tapılmayacak mısın, kanım ya gidilecek gelip aydayma ne kerim de. Eminli, sülünün sözü bizimkiden güçlü olup çıktı mı? Yok o, gep verdi sülgünün aydan sözlerinde der. Gep verdi menne. Men var şun gideceği bir adım açmandır. Ona da bolya deyip söz verdim. Sen deyiptin ha? Ona da bolya deyip söz veriptin ha? Ha o? Deyiver. Sülgünün su kapıdan çıkıyor değil mi? Ha o? Ha ne mi? Söz ver de, deyilen sözü iyiliğine de alıp bulur mu? Yok. Öğücan sen bir koşulma. Sen bir dağıtları koşulma. Sülgün bilen öğüdüm düşünüşen. Özün düşünsen ha? Ha o? Kaçan düşünsen? Şu gün mü? Ertir mi? Büyür gün mü? Şun vurdiğime öğücan. Şun vurdiğime sebebi var ya. Men on yanı var. Hazır şey diyeysem. Biliyor musun bana ne mi diye? Ne mi diye? O bana şey diye. Yürünle mine tayin kurban. Vah, tayinsin önümen gidivilemek. Gidivilecek de. O ne il gidibilecek ki? Men öğüt bilen gidip kuşta oynamalı. Ne mi? Men var ya, bilmem öğüde söz verdim. Dinç günü sen bilen gidip kuşta oynayacak deyip. Şonun için men gidivilemek istedim. Başlasın. Öyle kuşta oynamalı deyip söz veripsin he? Ay söz veren ortadan gitmeli olsun kurban. Var git. Men yine bir hepte garaşayır. Bolyane sürün beyt git keder çekilmesene. Men ne bileyim bilmeyendir o söz veren bilmeyendir. Ese çekem o men kurban. Yo men ödüm dükkana gidibilecek yek ödüm. Yöne sen ödüm sürüncan garaş. Bir boşrak vaktim olana bilecek ders ödümcük saylaşar niyen son. Men sana garaştım da kurban. Bolmasa men böyle ödüm gidip alıştıracak ödüm eş. Bütün akşam gözüme hiç uyku gelmedi men ertir dükkana gidiyesi. Gözümü yumduğum, gözüme kimi dükkana gidip görüşümüz gözüme. İkimiz piyadeşiklere terediyetlik diye. Ondan sonra senem sürgününe şuleşip ovadan şu gogelşer sana diyem kan diye. Şey deyip aylanıp eşik satın alyatın kalk diyene kurban. Yo kurban sen ödün gogelyene şu eşikler bana gerek gel. Sana gerek he. Men onu ödüm çiğnedem ona doğru değil mi? Kurbanın ayalı Ata ovadan yeyiniptir deyseler. Sen begencek gel. Vah men begencek. Müslüman'tan begeniyen. Yani Yalan sözlemesene kurban. Begenermin. Begeniyen olsan men yeka gözümü uğratmasın ha sen dükkanı. dinledin değil mi? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Ay, gülmeden etmedin ama onu. Bey be. Asıl bundan yer çıktı o ha. Dinle kurban. Ha. Eğer sana sürgün yüreğindekini aydınmasa, benim bir hakikat aydın. Ay. Ne mi diyeceğim? Kurban, sürgünün sözünden çıkıp bilen o. Din süller hatta dostları ölenim kuş oynamaya gidip bilen o deyip önümden çıkan adam yanına gıybatına eder. Bolya. Bir derece yetivermesen entek. Entek vakit var. Hovluk mu? Bir alasın taparın olma. Al ağzını taparsın. Sen mi? Hava. Ne mi? Sürgün gayret edip dostlarımla din sürgün kuş oynamaya koyuver deyip çöke düşüp yalvaracak olyan. Yok o. Taptım. Ne mi? Taptım. Ne mi taptın? Sen görünme. Sülgünün gözüne görünme. Gididen ödün var ya. Ay, Her 5 minuttan bana can ederdi. Bolyam bir çartıra.
Bar Kimden izleneyim men? sulundan gizlen diyen görünmüş on gözüne. Yamçin. Şu zatların etjek bolan zatlarını sana düşündürüp durmaga mende wagt ýok, wagt ýok. Her sürgün çıkmaga gizlen diyen özüňem her däşmikden maňa jaňat. İkinji jaňyndan soň ne diýip bolsa men sen ýanyna gelir, kim bilecek küstönmagda gider. Boçatrak. Bar Ay sen aycan zadım ya ama meni gizlenip göreyim mi? görünme diye sulun gözüne alasın taparın dedim ama kelleme bir Ay. titrep bar saltırak. Bu orada. Bar Ne evleyinne. Yöne seyret. İkinci zangdan son men sana karışmam. bolya gelerin dedim de ikinji jaňa gelýän bar Seyret saltırak. küstü önüme gidiyendirse sözün sözdür. Bar hawa bar. Bol çaltırak, bol ho, bolla. Gıssamasana Gurban. Sen bir yürüyüşün bile biz Hasan yeterdi dükkanı. Sen şu gıssayışın bilen men hemme alacak bolýan atlam kelýänden çykýar häzir. Çıkma. Ben sana her adımda näme aljagyny ýat etip duran. Sölgön, sen şunu almalysın diye. Şeýlemi ýa. Näme Gurban? Yüreğimi uğraşını kurs edip kukurağımı sıkana. Vay, o näçin? Degen yan. Näme degen Bir ýa? şeyle bir tolgun yan. Sen bilen son günler dükana ya bir yere gidilince çıkan hey yadım için o. Ýadyňa düşmedi Gurban. Sen bu işleşiň bilen men haly ýadyňdan çykdyma sen? Yok. Sen yadına çıkarman. Inni men her dinç günü sen bilen gidilince giderim. Dukanlar aynaran. Ne deyip bolsa sen dünýäniň ähli ýerler. Wag şu dünýä aýlamak hükman nel Gurban. Ha. Hükman nel. Sen şu gün dukan aýlanyp çık men bilen isleýän zadymy alyp berseň bolýar. Şu diýen zatdan şu hemmesi bolar. Ýörenme. Ýür. Kimin bolup örsün? Bular çağı ýyzarran ýyzarrap berle. Öz bolşundan özümi tanýanam. Bi. Uy. Maňa jaňy diýipdi ol. Wagtyma goýle. Ha. Han görür wakal näme jogap berer. Oğuz, dinleyen aydı ver. Näme? Hasan geldiler. Sizde mi? Beybe. Bak. Oğuzcan, men barı bilem okta. Men işte, kıssaklı işim var. Hemmeti geldi mi oğlulan? Yok, gelen olsa benim hükman barar. İşten boşadığım var yani. Böyle sağ olun. Öwedjaňa diýen näme diýer? Ay, Oğuzdur da. Boş kurrunlar kan Oğuz'un. O näde boş gurrun? Jaňa diýen bolsa ýöne ýerden eden näme? Vilayetden kulluk dostlarımız, bile kulluk eden oğullarımız geldiler. Ondan? Öğütleri üşüptürler. Ondan şu yerde oturup öten geçen yatılacak olyalar. Bana da geldi yalar. Benim gidesim gelen ok. Barasım gelen ok. Näme üçin? Şolonganna. Ne yapsın gidesim gelmeyenini bilesin gelýärmi? Hawa bilesin meni. Onu dinle sürgün. Yeter sen arzu etişin yani. Menem öten akşam arzu ettim. İkimiz dükanda aylanýamşy. Iň ubudan zatlardan saylap sana alyp berýärmişim. Senem bir şeýle bir pegerip gülýärmişiň, bir gülýärmişiň. Sana goşup menem gülüpdir. Şeýle. Ondan sen Gurban, näçin ýekamaň alýan, özüňi de al diýärmişiň. Menem sölgün. Sana aldığım özümi alın ýaly bolýar. Sen alıver diýärmişiň. Sölgün. Ondan şular ýal ajaýyp pursatlar maňa garaşyp durkar. Hey menem kullukdaşlarymyň ýanyna bararym. Şolaň ýanyna baradym geler etýärmi? Çynyňmy Gurban? Hawa çynym. Şeýlemi? Hawa. Ay Gurban. Ha?
Meni şeýle gaty gowy görýärsiň öýtmenlerine. Sülgün yen alma, entek yen alacak da attım öňdedir. Ýören dükana baralım. Ýürüne çaltyrak. Ýör. Ýür. Alo. Ho. Bilýän ho garaşýanyňy bilýän. Men näme diýim? Menem bärde işli boş oturamaga, oýun oýnamaga men ho. İşli ýa, gysgly iş. Bolýa, ýetişigine barjak. Ýetişigine barýan, ýöne gaýrat ediňde maňa jaň etme. Üzüm bölýäň. Bolýa, sag bol. Ýerine hil gelişýän Gurban. Hawa gelişýär. Gelişýän. Gelişýär. Gurban. Şu gowy gelişýänmi ýa şu gowy gelişýän? Ogu gelişýär. Şu gowy gelişýän. Muňa da gelişýär diýeňä Gurban. Ya Bu bil- ýolda ikisine malaý. Yok, bu gelişýär. Bu gelişýän. Hawa. Gurban. Han dogry jaň aýt, şu gowy gelişýärmi ýa şu haýsy hak gowy gelişýär? Gurban? İkisem gelişýär diýdi mesel, ikisem gelişýär. Olum gelişýär diýem gelişýär. Yok. Yok, şunu alay. Bu gelişýär. Şunu alayım. Hawa. Gurban. Diýseňe mäseň pikirin başga ýerlerde de. Han dogry jaňdan et, gurlukdaşlaryň arada pikir edýän gerek. Bilýän olar şmat men hakda näme pikir etýärler. Olar diýendirler. Bize nirlerden geldik, çağalarımızı koyup, öýümüzü koyup, Gurbanym 2 adım ýerde ýaşap, bizi görmäge gelmedi diýendirler. Men gipa alýan. Yo, bey diýen bolsalar gidýär de Gurban bar. Wagt, sen goýup gidedim menen wagtda. Oy. Onu hem düşün. Goýup gidip gitmedi ýa meni çağa däle. Sen wara Gurban. Maňa gatçyň goýup gitsen bolýa. Bolýa? Onda gideýinmi? Arkaýynja gidiver. Sen göýräňdämi? Goý berýän. Arkaýynja gidiver. Bolýa. Bolýa gatçyň goýýan. Bolýa. Han git. Be, Gurban? Ha, geleýdinmi? Men sana ikinji jaňdan soň hökman gelerin diýdim-mi? Be, doğrudan gaty salyp geldiňe. Ýerine bakyny tapdy. Onu bilmek sana hökman däl. Käte şeýle de bolýar.